Türkmenistanda yakında suw çiliminiň ýagny kalýanyň bekanun sowdasyny etmekde hökm edilen raýatlaryň howsarlary olaryň adalatsyz tutsak edilip aýyplama bildirilendигini aýdýarlar. Olar bu ýagdaýlary häkimetlere ýetirip howsarlarynyň tutsawlykdan boşadylmagyna çağırş edýärler. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatynda habarçysy suw çiliminiň guralynyň we şiresiniň bekanun sowdasyny etmekde aýyplanyp iýun aýynda tutsak edilen raýatlaryň şol sanda ýaş bäbekli eneleriň howsarlarynyň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Iýunyň başyna polisiýa işgärler duýdansyz gapymyzy kakyp hojalygymyzdaky suw çiliminiň guralyny we onuň şirelerini, şol hany 3 görnüş balyny, kömür we falgaýaly zatlary alyp gitdiler we gelinimi tutsak etdiler. Diýip marly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Söhbetdeşlerimizin sözlerine göre şol döwürde polisiýa işgärleri ençeme hojalygy reýt geçirip suw çiliminiň bekanun sowdasyny etmekde ençeme raýaty tutsak etdiler. Olaryň her biri degişlikde azyndan 2 ýyl türme tutsawlygyna hökm edildi. Azatlykda bu raýatlaryň şahsiýeti barada maglumatlar bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige ýetirmekden saklanýar. Şonda suw çilimi bilen bagly raýatlaryň bir näçesi televiziýada Watan habarlary gepleşiginde görkezildi diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Ýatlatsak söhbetdeşlerimiziň gurruny edýän wakasy 7-nji iýunda bolupdy. Şonda Türkmenistanyň döwlet eýetçiligindäki televiziýasy sosial torlarda suw çilimli ýagny kalýanly suratlaryny paýlaşan adamlaryň öz-özlerini ýazarýan towaly çykyşlaryny görkezipdi. Döwlet serhedinäki gözewçilik geçiriş nokatlaryna guralan çäreleriň netijeleri, döwletimiziň çägine bekanun ýollar bilen getirilen we ele salynan önümler baradaky maglumatlar beýan edildi. Habar berilişýäli hukuk bozulmalaryny eden raýatlara milli kanunçylyga laýyklykda degişli çäreler görüldi. Diýilip resmi medbuatda aýdyldy. Ýöne gurrun edilen hukuk bozulmalar, olaryň anyk haçan we nirede amal edilendigi, raýatlary takyk nähili çäreleriň görülendigi barada jekmejek maglumat berilmedi. Tutsak edilenleriň howsarlary suw çiliminiň guralyny we şiresini wakadan sanlyja gün odol bazarlardan açaçan satyn alandyklaryny, onuň gadagandygy barada hem hiç bir ýerde bildirişiň ýa-da kanunçylygyň ýokdugyny aýdyp häkimetleriň bu çäresini adalatsyzlyk häsiýetlendirýärler. Kalyan balyny biz hojalykda öndüremzok ahirin. Biz bazardan satyn alyp, soň owamyzda satýardyk. Biziň munyň gadagan bolanyndan da habarymyz ýok. Ilki habardar etmän ýa-da duýduruş bermän, duýdansyz gadagan diýip türme basyşlaryna biz hayran diýip marly başga bir ýaşaýjy aýtdy. Söhbetdeşlerimiz öz ýakynlarynyň türmeden boşadylmagyny haýyş edip, döwlet emeldarlaryna şol sanda prezidente azyndan 2 gedek hat ýazandyklaryny hem gurrun berdiler. Biz soňky hatymyzda 27 sentýabrda beleniljek garaşylyk güni münasibetli geçiriljek güne geçişlikde howsarlarymyzyň azatlygy goýubilmegini haýyş etdik. Biz galan ömrümizde inni ruhsat berseler-de bu sowdadan daşda durjakdygymyzy inandyrmaga çalışdyk. Diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Sewitiň polisiýa müdirliginden we prokuraturasyndan kommentari almak synanyşyklary başa barmady. Türkmenistanyň kanunçylygynda suw çiliminiň guralynyň we şiresiniň ulanýyşyny ýa-da sowdasyny düzünleşdirýän namalar göze ilmeýär. Ýöne türkmen häkimetleri şu ýylyň iýun aýynyň başynda bu çilimiň sowdasyny we ulanýyşyna gözewçiligi güýçlendirdiler. Ýurtda sosial ulgamlarda, hususanda Instagramda kalýanly suratlary paýlaşylan ýaşlar polisiýa tarapyndan köpçülikliň soragy çekildi. Mundan başga da şol döwürde ýurdun sowda tekçelerinden birdenkä elektron çilimler hem ýitirim boldy. Türkmenistanyň häkimetleri bu çärelerini 2025-nji ýyla çendi ýurdu temmäkiden azat etmek ugrundaky tagallalary bilen düşündirýärler. Ýöne azatlygyň ýurdun kanun goraýjy edaralarynyň birindäki ynamdar çeşmesi muny döwlet monopoliýasyna öwrilen çilim sowdasynyň goşamagy bilen baglanşdyrýar. Elektron we kalyan çilimini aradan aýryp çilimiň sowdasyny güýçlendirjek bolýarlar diýip çeşmämiz bellidi. Azatlyk bular barada ýurdun sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar Ministrliginden, şeýle-de İçeri işler Ministrliginden kommentari alyp bilmedi.